Akıl sevdiklerini molla pır deyip bir şahiran adam bolan. Molla ağan birinci baktı oňmansaň, ikinji alan maşgalat özünden 12 ýaş kiti diýen. Güllüň bir gün gelin dilleni ahaw mollaga men sen görküňe görmeňe gojalygyňa aşyk bolup gelemok. Men sen şahirçiligiňe aşyk bolup gelem. Han bir gelin ýyllaryň wasbediýän degişme hökmünde goşýar diýse onda şahir aýdýar wagt gelinje. Size goşýalmak üçin görüp bir gözüň doýmaly, aňyrdyna ýetmeli. Ondan soň şygyra geçirmeli. Gelinim aýdýar bolýar men sen gözüň doýar ýaly diýen. Erti ýanyma bir joramal, hol howdyň başyna tuwa düşmän bolajak. Tenim şol howdyň ýanyna gamşyň diýenine güýdüňip gözüň taplap goşýar bolar. Gepleşik ertesi gün ýanky gelin ýanyna jorasyny alyp howda tarap ugralýar. Bulara goşulşan bir ýaşajak iki tane gyý goşulyp gidýär. Gyýlar gelirler howdyň başyna baryp ellerine ýüzlerine suw çalyp, suw bilen öwrenşip lewatlaryny çykaryp öwren suwran. Şahir ağadan näme gamşyň diýenine gözüni taplap çyk goşýar oraya. Şondan soň bendin ne diýär? Molla diýer juwan ýüregimiň nagşy gelin päkide zat gyýlanman ýaxşy diýip üçüncü stetrine kütkürýärdi. Bu goşu bolup çykdy. Bunu halife başlara verip halk arasında tiýen ýaýarýardy. Şol halifalaryň döwründen biziň döwrümizde gelip ýetip durşulaýdym. Melişan mustaqlamdyň hormatyna ul howat bilen ýerine ýetirip berýär. Gör bak şahir ağa näme diýär. Yoluna gideverdim nâge han. Ay kış yoluna gideverdim nâge han. Degdiğin eliyey bahar ya gelin. Yok ay Huvaşına metke tutmuş bir zaman. İki kıyı bir gelin bir juwan bilin, yar bilin. Ay gelinlerin başında yaşlılar ağlar. Gıyların başında eğrişen şahlar. Yok ağılım budurmuş şolarımız halleri. Yürek bağrım köydür diley köz bilin. Aynen bilir Çar Halife. Ay gelinim oturdu yumağa yüzül. Yüreğimde koydu dağ bilendi Yok ay lavatım çıkardı, lavatım çıkarıp bizilen geline suwa kurdu göğe kuop katilin. Ay molla diğer juwan yüreğimin nagşo. Ay molla diğer juwan yüreğimin
nakşi insan gelin peki de zat gıyl onun yağışı yok ay halifadan Recep kullan tenenenenel mevrenel bakşey her meyli beyan iler tamilin yine yok ustadının Recep kullan tenenenenel mevrenel bakşey her meyli beyan iler tamilin